Esenlikler yurttaşlar. Hoş geldiniz İlder. Yurttaşlar biz yine de bilen e, yani Türkmenistan'ı belki yaşayıcıların yani dillerin gıdıklandıran o temalarını verilen dillere duyuşu vakıfta bizim anonsiyip kutsal anonsiyip formatlı anonsiyip yani dip adaplayan o zaman dileyen o zaman yurdun içinde bir de dayadılayan o anons vardır. Araplardan gelen şu arada o düşüncem var mesela. İlder President Ayşenur Bağvat'a onun ismini getirelim. Eserlik, eserlikler yurttaşlar. Hoş buldum yurttaşım. Men başlasam mı başını, siz mi başlayacaksınız? Düşüncen var değil mi? Onun ismini yolda var yani. Olya. Şu yanak neme var da endi şu at yurdum içinde. Neme de şu atı neme depkinde, güýçlügür depkinde dinin propagandası bolupdy orada. Indi öňler demedi şul dine neme dip dine gaty ýatkyn bolan adamlary eni sakkalyny östüren ýa-da näbilem 5 wagt namaz okan dine gaty ýatkyn etýän adamlary ýazarlaýardylar. Doğru dämi? Ana munyň Oo, soňy näçe şu dine adamlary neme bastılar, türmäge bastılar, o näçesini öldürdüler, gaty şiddetli derecede ýazarlanýardy şu adamlar. Indi olsa şu wagt olsa yurdun içinde ýönüş dinin propagandasy bolupdy. Adam gaty güýçlü depkinde. Ýa-ni yurdun içine neme dep gaty näme diýilýär Mekke Medine ýoly açdylar. Gidip gelýän adam kän ýöne yurdun ýarysy hajy bolady öýtýän. Ondan soň gaty neme namaz okuyan haýsy bul hatda biz ýanarlarymyz neme özümiziň milli eşiklerimizden geçip haýsyny görseň ýöne bir arap tipli eşikde gesip ýörendirler. Bu nemänem reklam etip başladylar indi TikTok'larda gatken duş gelýän moddyr bu. Kelle bu Arapların kelle giyilýän bonelary, bu Araplar bilýäňiz kapanya nemesini. ya, Dünýäne o nebelerini ýanky libaslarynyň propagandasy zady TikTok'da gatdabat gelýän da. Endi şu wagtda endi bu inanç herkimiň öz nemesidir, dogry dämi? İnsan meselem nemedir haýsy inanjak diýse ona haky bardyr meselem. Indi men özümiň nememi aýtjak bolýan. Özüm barada şu özümiň dine bolan garaýşym barada aýtjak bolýan. Meselem menne kiçi wagtymdan biziň gulagymyza azan okaýarlar. Bizden soralan o abi biz direkt bize ýa maşgalamyzda doglanymyzdan azan okaýarlar. Şonluk bilen biz musulman bolýar. Ondan soň maşgalamyzyň içinde de eýýam ýani bu diniň nämedigini özümiz neme bilmeden, zat etmeden biziň en atamyzyň daş döwrümizdäki toplumyň etýän nemeleri, hereketleri bilen bize aktaran sözcükleri bilen aktaran nemeleri bilen biz eýýam şolaryň günemesini gaýtalaýas we şol inanjy alýas özümize. Hani bize bir neme de verilmeýär dogry aýtsam bir şul diniň nähildigini aslan bir insana kiçiliginden hem bäwekliginden bilen okda işlady taňa ene taň näme diýse ýa toplum näme etse şonu etmeli bolýan. Gurulan bir modeli benimsemeli bolýan da. Aslında bul bir neme Sablon oýunça gidilýär. Geçilen ýol. Şol ýazylan şablonlara bir de sokýarlar şo bir formaň içine, islendik formaň içine sokulýar. Biz ondan soň bu diniň nämedigini neme tam anlamyla bilmäni ýöneje bir bize öwredilen zatlara
kutsal diýip, keramat diýip ynanşyk gezip ýördi. Aslan şol garasak islam dini näme din meselem biz ine aňrymyz oguzlardandyr. O oguzdur biziň türküň oguz boýundan gelýändir biz. Ve islam bize son gelen bir dindir. Doğru değil mi? Ondan öňüm oguzlaryň bir dini bolandyr. Doğru değil mi? O oguzlaryň o diniň adan teňriçilikdir, gök taňry diýip. Şu wagt ýurduň içinde de hani taňry ýalkasyn, ey taňrym ýa-da meselem ölen wagty izinden 3-7 40 ýa-da ýene deme ol agaja bir zat baglamak, o öwliýalarda çyl agaçlar zatlar bardyr, şolary bir ýalyk baglamak bardyr. Ol şolaryň hemmesi islam dininden gelen okdany teňriçilikden. Häla bu milletin hakydasynda şonu ýaşadyp gelipdirler. Käbir neme taňry şol taňry ynanjyndan, ynanç diýmelim, kultur diýeli da taňry kulturundan alan nemelerini häla bugüne bir parçaçyklary ýaşadylyk gelinipdir. Bizim şu ýurduň içindäki millet şunu bilmeýär da hakyky islama inanyp ýörün diýen bir düşünje bar. Bizim insanlarda aslında bu häzirki inanyp oturan islama tam islam değil. Bu nemenin şamanizmiň, nemenin teňriçiligiň, islamyň, hatta bazı ýerlerde budizmiň da bütün sintezini ýaşap otyr bular. Paganizm mi da var? Paganizm var içinde, yani köp dinin nemesi var içinde yani. Bu sintez tam bir Arap nemeni İslam dininin dini değildigini, munyň kän bir näçe dinin goşulup sintez bolup bir-biriniň içine girip garymga gaty bolup giden bir zada ynanýanlygyny bilen ok bu millet. Ende şeýle diýen men meselem İslam nädik geldi bize? Biz näçe gerek aýtdyk bu datlary İslam bize nädik geldi we nädip biz o İslamy kabul etdik? Nähili o güç bilen bize kabul edildi? O näçe biziň nemeler öldürildi, katil edildi? Muňa ana Talhan we Jurjan katliamlary bardyr. Araplaryň biziň ata-babalarymyzy, ene-mamalarymyzy nähili gyryp nemedip bu İslam'ı kabul ettirecek olup, yani bir 500-600 ýylyň dowamında bir nemedip näme diýen ama birazrak İslam'a urukdyr goýberýärler da şoňa çelli bu millet aslında Türkiýe milletleri böyle kolay ansatlyk bilen başga bir dini kabul etýän bir neme däl da, millet däl da. Ýani zor güýji bilen şeýle hakykata agyr salgytlar salýan eken da. Şol salgytlardan nemetjek bolup, köp ýerde kurnazlyk edip, o salgytlardan boyun sypdyrjak bolup, zat edip, ýani Araplaryň hem kellesi garşýan eken da, bu haýsy türkmen bularyň, haýsy neme oguz bularyň diýip, olaryň hem kellesi garşýan eken, soň ýani bu hakyky şu biziň nemeni kabul etdikleri hasaplaýarlaryň adyna da türkmen adyny goýan. Biz şu wagt üzerimizde daşap ýören türkmen ady bize aslında İslam'ın goýan ady mesele. Ve adam böyle öwrendikçe bir köp zady okap, zat edip we de bu durmuşyňda tejribeler bilen sen köp zady nemedip ýaşap, ýa-da öwrenden soň adam düşünip başlaýar da nemedip näme diýýär, analiz etýän nemäni, daşdöwrüňi, ýaşaýşyňy, dinini, ynanjyňy bar zady ýam düşünip başlaýar da adam. Ondan soň men diýen ki, näme bugün meniň özümiň, oguzlarymyň, ata-babalarymyň ynandygy bir din bar eken. Hawa däme taňry dini. Men näme üçin bugün maňa zor bilen daklan bir dine ynanmaly men. Isler islemet adamyň nemesine aklyna şo gelýär da. Ve insanda gyzyklanyp bolýar. Meniň ajaba meniň ata-babalarymyň ynandygy din nähili din kadat diýip. Ondan soň indi şu ýanakda diýjek bolýanda. Men mesela mine biz bugün bol türkmen ady, şol biziň İslamyň daklan türkmen ady bardyr. Şol ady götermekde
atı zorlanyan olduk doğru değil mi? Bir nähil diýen agyr gelýär bize bula diýen, bu utanýan olduk bulatdan, biz saplanmak isteýän. Şonuň üçin men düşün neme desem gelýär bir adamam bir dinden bir inancından kolay sapmaya da bir inancından yüz öwürýän bolsa onuň bir nemesi doğrudan bir geçerli sebäbi bardyr. Ve bugün men bir adajyk bolsa da İslam dini bilen Tanrı kulturasyny deňeşdirmek isteýän da şunu adamlar bilsin ki näme inanýanlaryny adamlaram bilsin, özleri seçim yapsın diýip şunu deňeşdirmek isteýän. Gıytgaça da ene bugün diýen meselem Allah'dır. Yani İslam nemesi vardır. İslam dininde Allah nemedir yani. Yeri, göğü yaradan yüce bir zattır, odur diýerler ha. O doğmamıştır ve doğrulmamıştır diýerler ha. O hemme zadyň üstünüdür. Onun yankı bütün insanları yankı cezalandırıp bilýändir. Ve bütün insanlar ona kulluk etmelidir. İslam'da şeylerdir. Ol meselem nemetse ol gücünü Allah'ın özü karar berýändir insanları cehenneme goýbermeli mi ya cennete goýbermeli mi nemesine göre ondan soň Allah'ın iyi berdiği neme vardır. Şunun karşısında Tanrı'yla maýtyp diýnene. Tanrı da aslında nemedir? O da bir yeke-üç hasaplanyandır. Yönü yankı bu yeke-üç nähil hasaplanyandır? Köplüğün arasındaky güýçdür diýen şeýle düşündireýin da Tanrı diýen nemedir? Nähil düşündirsem kam. Güýjüni tebigat bilen paýlaşýandyr. Yankı güýç mi diýsek maňa ya bir enerji diýip bilersiz mesela ama bu bir energiýadyr. Bunun energiýasy tebigatda, doganyň içinde vardır. Her bir hani yer yüzündäki haýwanymy vardır, insanymy vardır, toprak mıdır, göl müdür, suw mudur, ot mudur, şularyň hemmesiniň içinde bir Tanrı vardır. Tanrı energiýasy vardır. Ondan soň bu Tanrı ceza bermez adama ve özüne hiç kimin kulluk etmegini islemez. Allah bilen Tanrı'nın arasındaky fark şudur. Ondan soň mesela Allah'ın İslam'da Allah'ın yolladığı bir keramatly kitap bardır. Diyelim 4 kitap iyi beripdir diyelim. O soňky iyi beren ýa-ni Kerime Kur'any nemedir? Näme diýsem kam? Iň etkili kitaby şodur mesela. O Kerime Kur'anda hemme insanlaryň näme etmelisini içinde o insanyň nähili bolmaly, ýa-ni nähil diýen edep, ahlak, gene bir zat kurallar, zatlar ýazylandyr o kitabyň içinde. Melekler vardır ve ruhlar vardır İslam'da ve olaryň hemmesi Allah'ın kuludur ve neme Allah peygamberiň üstü bilen nemenin insanlar bilen gepleşýändir ve şonuň üstünden insanlaryň günlük hayatyna näme etmelisini, meselem iýerde kurallar bilen diyelim 5 wagt namaz, şeriaty getirýär 5 wagt namaz okamaly halaldyr, haramdyr. Şoň ýaly goýan özüniň kurallary bilen insanlaryň günlük ýaşamyna täsir edýändir. Meselem nemede teňriçilikde bolsa o hiç hili neme ýokdur. Näme diye şol keramatly kitap, hiç hili keramatly kitap ýokdur ve insanyň ýokardan ýiberilen bir neme kural ýokdur. İnsanyň özü dogulup doganyň içinde dogadan, ýa-ni biziň neme tebigat diýilýär da bizde. Tebigatdan ýaşap, öz tejribelerine dayanarak öwrenýändir hemme zatlary. Tanrı insanlar bilen gepleşmez. Yani Allah da var ýalak peygamberiň üstü bilen gepleşmez.
insanların özü tecrübe kazanıp özleri öz yolunu özleri seçmelidirler. O soň şundanlyk bilen Taňry hiç insanlaryň näme hayatyna goşulmaz. İnsanlar öz seçimini özleri yapmak ve bu dünýäde şol ýaşaýan dünýäsinde özleri hem ýanky näme diýilýär, hem günälerine de ýa-da gowy ýaşamlaryna da hemme zatlaryna da özleri öz sorumluluklarydyrlar. Bar zady dünýäde ýaşarlar bular. Erbetliginem, gowlugunam dünýäde ýaşar we dünýäde galar. Ve şunýanak bir näme bardyr. Meselem taňryçylykda sen 7 nesline näme diýe sorumlusun diýe. Şu gün sen erbedişenden bolsaň 7 nesline täsir etýändir diýe. Şonuň üçin sen bugun gowluk etmek ýa erbetlik etmek bu saňa galypdyr, saňa galmadyr diýe. Sen şunu bil ki diýe, seniň aňyrky gitjek 7 nesline çelli bu täsir etýändir diýe. Soň şeýle bir zat bardyr meselem. Kur'anda ine yazılan zat vardır. Sabittir ha Kur'andaky yazılan zat hiç ütgeýän däldir. Sabittir. Her bir zamana ine dünýä dinamikdir ha. Meselem ütgeýändir dünýä. Ine meselem 1000 ýyl mundan öňkü ýarak dünýä däldir ha şu wagtda dünýä. Tehnologiýa ösýändir, insanlar gelişýändir. Ýöne bu islam topluluklary näme üçin ösmeýäniň bir sebäbi bardyr. Bu kitap sabittir. Meselem yazılanlary hiç bir degişmez ve güncellenýän däldir. Emma teňriçilikde bul sen näme bilen özgerýänsiň. Öz iradaňdyr, insanlaryň öz nemesidir, öwrenýändirler, köp zady özünden tapýandyrlar, doganyň ütgemesi bilen, ýanky näme toplumlaryň arasyndaky öz oýlap tapyjylyklary bilen dinamik ütkep bilýändir. Teňriçilik, teňri kulturyna, kulturdaky asly nemeler, onancyndaky näme diýilýär o? Kurallar Düşün, diýilýär. Yok o nemeler da, onancyň içindäki neme, düşünjeler. Eee, şu neme diýjekler, meselem neme Taňry nemetmez, seniň saňa hiç zady aýtmaz, diýmez. Sadece näme diýilýär oňa? Bu doganyň içinde bu şeýle bir kuraly bardyr, gaty tebigatda doga saýgyly bir ynanç kulturdur. Sen tebigatda meselem şol bir agajy kesjek bolsaň, bir agaç şonuň ýerine ekmeden sen bir agaç kesip bilýän dälsiň ýa-da bir nemede derýada bir balyk tutmalymy sen diňe gereňi alyp bilersiň. O içindäki ol nemesini, florasyny hiç bozmaly däldir. Tebigaty dengeli tutmalydyr. Bu iň esas ýapylarynyň biri bu teňriçiliň doga bilen iç-içe uyumlu, zelal vermeden doga bilen ylalaşyp dogany sevip ýaşamakdyr. Aslında başga hiç bir nemesi ýokdur. Yani ol dogany bozanmakdyň seniň başyňa neme gelýändir, erbetlikler gelýändir. Ve şo wagt diňeje Taňry yer ýüzüne müdahale edip biler diýen bir ynanjam bardyr. Emma mesela mine İslam dininde bu saňa her zady diýýändir. Cehennem bardyr meselem şu nemede ýaşanyň bilen sen bu dünýäde ýaşanyň neme diýilýär, panydyr diýe, yalan dünýädir diýe. Diňe o dünýä bar sen o cehennemi ýa-da o ýerde karar berilýär da sen cehenneme gitýäňmi ýa neme cennete gitýäňmi diňe o tarapda karar berilýär. Ondan soň neme diýýändir sen ne meselem nemesi şertleri vardır meselem 5 wagt namaz okamalydyrsın. Ýene şoňana kuralları, şertleri vardır ya. Ony bir dinde dinähil diýen saňa dikte edilýär. Dikte edilýär saňa bu zatlar. Sen bu zatlary etmek zorunda ve maňa ynanmaýan, islama ynanmaýan başga bir din tanalýan däldir, duşmandyr. Ama teňriçilikde bu ýokdur. Şu watlykça şunları diýdim, siz dowam etseň. Öyle. Sonra diýen şu var meselem içinde
Din ende şöyle Allah'ın da din var yani inanç da inanç ama bu saklı öğren alan düşünce olmalı işte anlattılar anlattılarında halkın içinde buna da yani hükümet ya devlet olmaları içinde karşımalar hakkı yok yani ben de mesela şu var öğren hükümeti sana diyen topar din propagandasından faryandır fakat yani o halkı karşı masaya yani nette başlamada yanında şu dindarlar var da hayat medyaların Arapça öyle düşünmeyen sözlerini haytalap din propaganda gidiyorlar şu an yani savuruş kur meselesi net ya da onu şu an dengeştiriyor efendi e, adımla düşüncelerini dağıtılan ibaret sonra ve paylaştık görüyor sonra yolun içinden e, şöyle orada var yani öyle İslam deyip anandak dinle tanano adam aslında yankı Tengriçilikten galan çok böyle Tengriçilikten galan adam ilk olan işte İslam'da bir adam yok olanda e, yasmak olan o üçün yastık mı oldu son yastan çıkarmalı o adam. Sayla kaydın yerinde de son ettirmene yani taş çoruğunu dedemene tetka oyanmıyor. Yaşatka dikkan ya kepsten öğren sevaplar etmene mümkünçülük yok da yani ölen adam yok olan adam hiç gitmeli. Bak, tarih kalmadı ya şu arada. Tengriçilikte olsa iyi devletten veren Uludaş'la odan onun içinde şekillendirip Asya hani tarih hala son 3-7 40 yani 50 yılı var 6 aylık 1 yıllık Sıvatlarım Tengriçilikten geliyor. Tamam da vakitler yok. Yani nahar vermez sadakalı halka nahar vermez. Yani yok Tengriçilikte bah e, nahar halka nahar verip yani yolun adım ruhsat olsun deyip edilen yani o da bir gün var. Onun yani kaçmıyor. Temizlikte mescit yok. Ona ibadet etmek için sorumluluğu yok da. Yani, başka bir istedemin birleştik. Koydum oraya temizlik. Bir tane şamanizm tip sanatçılarda bilmedim adam. Bir yol hem ayrı ayrı olarak. Ondan. Peygamber yok yani kaçmıyor yani. Onun üstünden Tengri üstünden Tengri peygamberin üstünden uğraşan nokta adam. Ondan dinde ne ayarlar. Tam dinde ayarlar. Yani ama atık toplumda ya muhrum toplumda ne şöyle. Şimdi var avrat diyenler da yani. Kusuru var, ziyan var, kefen var diyenler var. Dediğin ne etkilerini diyenler bilmeler. Görebilir ya. Tanrıçılıkta olsa öyle nasıl yok. Adam zenan olsun, erkek adam olsun. Yani hatta hayvanlara muşulleş onun için hemmeti denk derecede. Yani denk hukuklu. Aha. Yani İslam'da nahil ediliyor. Allah rızk görüyor yani. Rızk olunca da çok günlük nimet demek de doğru, doğru tercüme edildi. Yani Allah veriyor musun? Uğrat yapmışsın yani dilemeli misin? Sonun Allah'tan var da rızk gördük. Tengriçilikte o sonun Allah yok. Öyle kazananı. Öyle, öyle ulan öyle yiyen sonun Allah var da. Kimse var. Orada. Onun yankı İslam'da nahil şu Kur'an'da ya. Esas kitaplarının Kur'an dikkat çağda. Sadece yazılan e, Kur'anlar ve ayet türediydi. Sondan çıkmak falan yok yani. İçerisinde de bilim vardır. Sonra karşı İslam değil. Yani
şeyli gelişme nemede açık geldi. Demirçilikte o da öyle der. Gelişme açık. Suatı gelişmeler var. Ne böyle? Teknoloji var. Teknoloji açık yani. Adam geliştirip bile öğreniyor. Doğru ora. Bilmem o telefon öğretmeli ya tam Knopf'un mesela Knopf'un telefon öğret ondan sonra e, izinden geçirilen diye vardılar aklına ekranda. Sonun elde devam ettik bayağı da teknoloji öğrenme yani halka bir yararlı bir kural varsa şonu geliştirmeler mümkünçülük var. Yani kadavançılık yok da. Ondan ne yapalım şu peygamber alıptır diye İslam'da 10 tane dokumentalne hayal olsun kalanam ona karnaklar bir nesneden karnak olan. Ondan çeңirçilikte onun ýaly tek eşlilik diye. Yani bir tane denan erk adamy denan maşgala saýladym diýerine ýola. Yani öýlenmek maşgala bolmak niýetinde. Şonuň bilen aýly. Şonuň bilen ýaşaşmaly. Diňe bir näme bolmaly. Ha, bir erkek bir denan maşgalan şeýle galan üçünji bolup girmäne mümkinçilik ýok. Yani deň derejäni görkezýän başlady. Yani diýilni basanok, denan wagtynok standart ýaly erkek erkek turanok eşit ýaly deň derejeli. Şöyle bir durum var. Soň nemede hada sebäbat bilen sebäbat bilen ene ýaňy açyp geçdiňiz bagy keçsek bolsaň dereni ekmeli. Ya balyk çok bolsaň ya haýwanat ýyjak bolsaň şoň ýitirmeli däl-de ýok etmeli däl. Samdan aýyl bolsa sam düşünjeni güýjüň ýetdiginden seňki dämi aýly ýadyny. Allah'ın öğrenki kopar bilen öğrenki olacağın ganimet diýip düşünjesi bar da. Tamam, teňirçilikde ýagny başga dinlere ýa ynançlara diýip aýdaly. Hiç kil garşylyk ýok. Teňirçilik özüne de isleseň sen ynanç bilersiň, ynanyň manan bilersiň. Adam özüne oýlady. İslamda bolsa bizim şu wagt özüm mesela fanatlarda bar da içinde. Tam dinle ynanok, diýmekden kafir, diýmekden ýalňyş adam. Sen kawa ýaşamana da hakyň ýok diýen ýaly düşünjäni öňe sürýärler. Tamam. İslamda näme bar? Gulçuluk diýen bar. Allah'nyň guly sen. Yani gurbanyşyna gul düşünjesini oturtýarlar da beýinde. Biri hojaýyn bolmaly, köpçülik gulu bolmaly. Yani boyun eýmeli. Hukuklar kesilýär şu taýda gul bolsa. Çeňirçilikde bolsa onuň ýaly ýagdaý ýok. Yani seni gul bolmana zorlanok teňri kulturasy diýip aýdarlar. Yani ýaşamyň ah dogrurak görnüşi diýip türkmene yani türkmenden de adama ýakyrak bolup görünýär da. Şeratlaň bunun içinde detallara girsen geri oturmaly esasy gözüňler göreýilýär. Şolar türkler hiç mahalam tam dini asy dogry kabul etmän de kabul edende de ýa-da ýaly gyljyň gowy bilen ýa-da nimeden baskıdan yani nalogdan uzagrak durmak üçin geçilen memle de anlaşsa. Öz emesini sanki teňirçilikden galan adetmi yani. Düzgün meşalatlaram ýatdan çykarmadyk. Ondan Maturidi diýip bir neme bolan da alim bolan demede Samarkandda Samarkandda Maturidi yani şol adamlar görýärler we türkler aslında İslam dinini kabul etjekler ondan şol ýanynam öňki teňri dininiň
kulturasını goşýarlar. Şol tamam uygun gelýär nämetde rahat. Yani cahil halk için İslam'ın içinde saklanacak ol, kontrol altında. Cahillikten çıkarmacak ol, yani erkinlik vermeliler de niyet. Ohan, şonu yayınlaştırıyorlar da ortalığı. Şöyle ohan, Maturidi kimdik soradan şu atki, men Müslüman diklerine Türkmenistan dahil alalı, hiç ayrı bilen o. Bizim dindar bir ortak özüne meçhitlerde ya övlüyorlarda adam seçmedi. Ulan tören adamlarının kıgıbaya bilen yani şu atki mesela ruh vezbetinin mesela da filiali. Solorla bilişleşe olan bazı bilenler halka yetirmeyenler hocayı kıymedan değil mi? İyice düşürtürler bayramanda. Çünkü mersu hakkı bayramali. Yaşlı adam önüne çıkıptır. Türkmen doğanlı ellerinde telfa var. Denani näçe görüşünde urmana ruhsatda Kur'an'da yani yalan sözler bakıyor da denanları neme saylayanlar da edilmene ne hakam olsa sayılmayan sözcüsünü edilmeli, sürülmeli, sorunlar düşüncelere iyi oldurma için yankılı yaşlılar, mescidin imamları, övlada, şeyhler, sıratlar şolun himmet ulanılıyor da tavır şükür siyaseti yol çıktı sultanım. Atmanımız zurri tavır edeli, kuruş yok şükür edeli, Allah'ım öyle bardat edel, rızkımı öyle verir, yani kaçmına rızk edem, kula verilen neme de yal mesela vaydanda, yani itlere, yani kula gündelik verilen yal, olam kula ne ile de verilen, kulun hukuku olmasın, yere dökülüp böyle yani yal var ya, yere dökülüyor. Tabaklarda yok da onun kulun. Sonra dökülüyor. Yani bilen dengar yani. Sonra düşünceli. Deryadan su aktı da pay yok verişler yanda. Ovamızda şöyle gurum orkestri memnun. İşte devlet mağabeyinde deyip adlandırılan ne var da tukan var. Sonra al memleketiyle satıcı söylen. Sıpa yok. Ne için derler dedim. Ne için bağlardan arkaya adan özünde satın alülen yok. Yok buna pay yok demelde aldı devletten. Kömek için bir şey da. Sonra ne ben kömek o dedim pay yok dedim o tekelce. Ne mi? Yalan mana tekelce öyle de bir neçe bunun devamında bu soruya. Sonra kömek olmaz mı lan pay yok dedim. Dedim aytmalı değil ödeyemeli değil. İşte aymasın. Onun yani kulla yal verseler onam kömek deyip verýärler. Yani uklup diýerler da adamlar. Ýag beren ýene-de şeker beren olar şekerle hatara durmany, kaýıl bolmany öğretýärler da. Sorag köp berseňem yani köp sorag däldi. Bir hukugyň boýunça soraglar ýüze çyksa-da ýa-da öňüne alyjak sözler aýdylýarlar. Düşünüp bilýän ýa-ni hemşin bilýän adamlar oňa garşy içinden garşy çykdylar. Däwat taşyndan garşy çykar. Ene köpçülik jahil boýlan soň teleradio veşärne diýerler. Şo zatlaram şowur zatlar gaýtalap bu narrativ diýip aýdyp geçer saparatyn. Saparaga. Şo zatlar gaýtalap dogry hakky täkipler diýerler ýani. Beýnisini işleme derejesine getirýär köpürak. Bolugusuz hindi filmlerine, seriallar görseler, görkeseler, Krasinski, ya Ispansky'nin nemeler seriallar, öyleyse maşgala bolmak üçin. Ine han beýni dopamin öndürip bu da han Allah berýär diýip şey söyler da hökümetten yani özüň hökümetlik görkezden topardan toramalydygyny ýadyna çykarýarlar.
Men sözümü soňladım, yani çekmeýin. Demekden aýtjaňyz bar bolsa, üstüne O goşaýa. o bu İslam İslamdan iň kän delil çekenem zenallar oldy. Aýtjyňyz ýa-ni neme aslam şol İslam gelen soň erkek aýal urup başlaýar-da. İslam gelen soň zenan taýýar ip başlaýar. Bul oguzlarda aýal diýen varlyk tepesine täç edip saklanýan adam hanymdyr. Erkim bilýändir muny. Hanym ady bilen ýa-ni neme siýasetiň içine goşulan bir zenanymyz bardy. Kılıcından kan damyp duran atyň üstünde ýa-ni neme Tomiris hatun bar biziň geçmişimizde. Tomiris hatun ýa-ni kılıcından kan damyp duran zenallarymyz bardy. Urmak ýa-ni dursun. Ýa-ni el götüren wagtyň sen o boynuňy ketip syňar kılıçy bilen şo ýa-ni neme konumymyz bardy biziň zenallarymyzyň öňkü ýa-ni nemede oguzlarda. Şimdi İslam gelenden soň aýal gyrnak edilip aýak asta alınıp başlanýar. İslam gelen soň zenan urulup egersizleşip darp edilip başlanýar. Ine şol İslamdan galan sözcüklerimiz bardyr. Şunu aýtmamız ýeterlik biziň zenallarymyzyň jemgyýetiň içindäki bu nähili deger görýänni itwepa, aýal bewepa, ondan soň bu aýalyň oturan ýerini günde 40 geze kamçylamalydyr, şeýtana sapak berendir diýen gepler eýam dolu manyda biziň zenallaryň hiç bir degeriniň ýoklugyny, toplum içinde hiç degeriniň ýoklugyny düşündirýär. Başga sözüm gerek gelmeni anlatmak üçin. Soň ýene bir neme diýip geçesim gelýär. Şu gün bir neme de dogry geldim da. Kazakstanda ol eski öz teňri dinimize, teňri kulturumuza dönmek üçin petisiýa başlandy. Petisiýa başlapdyra. Dogry öz nemelerine, prezidentlerine ýüzlenipdirler. Biz şu öz dinimizi dikeltmäge neme petisiýa gol çekip başlapdyrlar. Ýa näçe millionlardan geçer diýen bir çak bar da. Mesela menem öz şahsy pikirim, menem şonu goldaýan. Bizem aslında özümüze dönmeli. Yani bizim şu an cemiyetimiz şöyle, yani cemiyet kalmadı ortada. Diyecek bolýanym bizim de bir täze cemiyetleri daýmasak, yani eski cemiyetimiz ölüp täze cemiyete nädip döret bolýar, özümüze dönmeli. Bizim yani cemiyetimizi ýok eden iki faktor var da biri İslam dini, biri Raşizm, Rus imperiyası diýen bir zat bar. Raşizm diýeli biz ona. Biz şo ikisinden saplanyp bugün özümüze dönüp, özümüze dönen soň biz saglykly bir jemgyýet gurup bilýäris da. Şoň üçin men şol Kazakstandaky nemeleri goldaýan, bizem öz kulturam asla teňriçilik dinir däldir, kulturadyr bu daha çok kultura. Öz kulturamyza, özümize dönmeli. Aslam sagdym bir jemgyýet üçin. Şular diýen diýdim. Ýa-ni kaçyň ýaly ýa-ni sözlerem bar, Ajdar hanyň özüne sapak beren diýen bir aýtmasy bar. Ozan men toplumunda hele edip izlenýär da, ýene maskala şonu men araşdyrdym. Ol farsça däl ýaly ol. Arapçada ýalňyş okamadyk bolan hele edip bir neme bar. Ýa-ni bir söz bar da şol awrat nemeniň sinonimi bolup görünýär da, awrat demini. Kusurly, ziýanly, ýaraly, hilde bilen daşlanan şonuň ýaly manyny berýär eken dagam. Şol hele sözem nemede, hele sözem nemeden yani kanım söz ýatyrylan soň ýüze çykan söz bolmaly da, ýani Arap dünýäsynyň, Arap kulturasynyň
ortaya gelen zaman hükümler içinde alıp götürülen ol yani demeyin böyle düşüneceğim daha yargılar tahtar yok koyun araştırıp yani orta bir mantıklı atsan yani mani çıkaracak olan şunlar çıkarabilir. O zaman tengri dini diye sosyal yani kültüre da yaşayıştığını has adaletli yani geleceğe açık belli ramkanın içinde saklanmak da adamı. Seni kul olmana çağıranok yani sen çevrinin kulu yani böyle bitmeme takılıp duranok sana teknoloji yolun açık yani e, adamın canına rahat yani durmuşunu yaşayışını yenileştirecek bir kural olsun yani gerçekten teknoloji olsun hemen açık olsun has bir doğru e, düşünce deyip ediyorum. Öyle ediyorum. Vaktim ama nasıl burada oyun aytsanız var olsa Hava yok, katı uzağa da çekmeli. Nemede pişiyordu, nemede Allah hoşlaşaylı. Dinlediğiniz için sağ olun.